Zeripbaýam ina gelipdi ahyr bir körsetiwimize. Toýdam ýaman güldürdi lekin hemmani. Güldüredi ahyr Huda bergen bu ýigitem ahyr şu respublikamyzda 2006-njy ýylda gyzykçylar körük tellewiniň galyby bogan bu. Tel aldyryp geldi ahyr. Hawa binem güldüren eken bizlerni. Endi bu Caku çayhanası axı bu doğru mu? Elbetde elbetde. Hawa Caku çayhanasynda bir şöyle gelipdi bir Zerif agamdanam bir bir ýagşy bu anekdotmy bogan wakyýalardanmy bir eşitsek. Bir gyzykly Elbetde elbetde eşidemiz. Hawa üz ahyr bir gün gülüşmeke, hez etmeke, Yiyip içmeke geldiňizle. Kana. Men özüm anekdotam köp aýtamam, bütün bogan wakyalary aýtaman ga. Şuny aýt, şuny aýt balam. Ýagşy. Onsoň Hazir toýdan geldiňizden puly böleşdiňizle. Pylan bir oýunçy biçara ýygnap alar ahyr ony. Bizede Hazarysda bir çyraýly toý bolup durberdi. Baýbäçje ýigitler eken. Pul tutuşma başlanjak wagty ýangynyň atasy çykdy birinji bolup. Golunda hyýly pul. Oýunçy oýnap durupdy. Ýangyga garyndaş-doganlar pul bermeke garady-da. Şu eşullaçam, akkordeonçam, daýreçem, aňry ujy senetkär bolsa hemmesini gözli ýaňy oýunçyda. Niçe som alganyny paputy sanap durupdylar ýaňkylar tahmyny-da. Hemme garap durupdy. Onsoň oýunçyga jally-jally pullaryny berdiler. Oýunçam alyp, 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 koly dolgandan keyin diýip eşullaçylar ýan tarapa garady. Äkitiňle muny diýen. Eý, şagirtiň barmy? Bu hapyzynyňam şagirti bar edi. Ýangynyň şagirti bardy-da, oýunçynyň kolundaky puluny aldy-da, ýangyny äkgeli futlýaramy, bir pul taşydanam wežleri bolady eken hapyzlany. Şuny äkgeldi. Hemme sostaw ýaňky bilen işi ýok. Oýunçynyň kolunda miňini urdumy, ýokmy garap durupdylar. Ýaňky ýanynda kätde pul gitýatyr lekin. Ýaňky ikkinçi eşillaçam alyp geldi-de, ýaňky puluny ýarymyny somkeýe, ýarymyny çalbary içine dykdy. Indi men Sastap bilen mes men berrakda oturypman. Garap oturyberdim, gördüm ýaňkyny. Garasam hemmeye bir hatar garady, maňa garagan wagty menem byzmyn başga jaýa garap duraberdim. Soň ýenem ogullarym eken dep garap durdum, oýunçyny koly ýene doldy. Ýene munda etdi, ýene bardynam puly ek geldi. Ýene garap durupman. Bu sapa ogullagany ýok. Hemmesini ýa somkiýe taşady. 200 sapa ek geldi ogullyk etmedidan somkiýe taşady. Oýunçy garyndaş-doganlardan alyp bogandan keyin oturganlygyna aýlanyp başlady. Indi wagt köpürak ötgenden keyin koly dolady. Şu wagty ýaňky hapyzyny şagirti çaýnikni göterdi-de, sölp-sölp-sölp edip ojak kazan ýana getdi. Asta keninden aňdyp bardym. Ýaňky şu çaý demlek geljekmeken dep baýatyr edim. Çaýniki paputy ýanşyda bir jaýda taşlady-da, ojak tanka ýana emes, tamdyr ýana garap gitdi. Ibiýeý dedim-de, keninden bardym. Tamdyr ýana baryp durdy-da, şu ýaňky pul dykgan joýuna koluny dykdy-da, ap çykyp, tamdyry supasyna taşamaka garady, pullary balakyndanam düşürip, ýaňkylary taşlady-da, telep-telep, beş ýüzlüki beş ýüzlük, müňlüki müňlük, teledenem şalp-şalp-şalp-şalp sanady, 97 müň som eken. Ondan keyin ýaňkyjada gizlenip garap durup mana. Çykdymdan usta harmaň dedim. Zeripbaý, Zeripbaý, gel hany, joşaman, joşaman, joşaman. Dedi-de, maňa bir 5000 som uzatady. Aýtdym, men ýaş bala dek durupmysyz dedim. Aýtaman hapyza dedim. Ýa bolmasa puly dik ikiye bölüň dedim. Ogruny karakçy urdy, ogruny karakçy urdy. E, bolmasa aýtaman dedim. Puly ikiye böldük. 47 müň som o aldy, 47 müň som men aldym. Ondan keyin ese kim hafızlara bildirse ölgey, aýtymymyz Huda ursun, atama giyen boz toprak dep o anty içdik. Doktorun öýüne girdik, toý tamam boldy. Ýaňky somkedeki puly dökdüredan sastap ýaňkyny siläkin niýetip ýaňkyny sanap ýatypdy. Sanap, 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 bu keyin isap kitapyny çykaryberdiler. Oýunçy şeýtan eken. Hafız dedi, Haçanaça ogullyk, ogullyk etes dedi. 100 müň som ogullapsyn şu puldan dedi. Algan pulumy tin-metin sana biripmen dedi. Ýok, ogullyk etgenim ýok dedi Hapyz. Töhmete galyp barýatyr ahy. Men pul ujy kimligini, kimdeligini bilemen gah. Dym töhmete galyp bardy. Hapyzam maňa sel derekirak. Garasam, şu sastap ýangyny ýejek bolup durupdy akkordeon içine. Beçaradym mazasy gaçyp bardyr eken. Hapyz dedim, Aşy ketde puldan 10 müň som maňa joşuň, men pul nidelikini aýtaman dedim. Hapyz aýtdy, ony men saňa ýigrimini beremiz. Ha, men, men ogry emesmen. Derrew aýt, dedinden bir 15 müň somny pul taşady. Puly alyp sonadymdan şu oturgan sostawdakiler her kesine bir-bir karap çykdym. Garasam ýaňky pul ogurlagan men bilen böleşgen ýigiti güzdi menden nejat istep durşy. Aýt goýmasyn dep. Pul pelenkese kemde dedim. Ýa hapyzy gambur-gumbur basdylar-da, ýaňkyny kisesinden 50 miň somma 47 miň som puly çykardylar. Iflas puluny kalgany gana dediler. Zerife berdim. Zerif puly çykar dediler. Çykarynman muny halal işläp alsyn.